Mhm. Bäder yine şu geçti. Aha. Assalamu alaikum hormatly ildeşler. GDG Ýaşmadyň bugünkü programmasynyň mehmany Gonç Nurgelliýew. Ol özüniň tejribelerinden programming bilen gyzyklanýanlara şol ugurdan nädip işe başlamak hakda, karieram nädip başlamak hakda gurrun berer. Nesip bolsa, o ekrana çykýar eken. Onsoň eger siz gyzyklanýan soraglaryňyz bolsa, aşagda kommentlarda ýazyp bilersiňiz. Gepleşiň ahyrynda soraglaryňyza jogap bermäge çalyşarys. Gonç Nurgelliýewiň ýazgylaryny Mediumdan görüp bilersiňiz ýa-da LinkedIn'den we Twitter'dan özüniň hasaplaryndan özüniň öňki okan ýerler beýle özde değişli maglumatlar şu ýerden görüp öz bile eger soraglaryňyz bolsa hem şu ýerlerden habarlaşyp bilersiňiz. Onda biz gepken meni uzatmaýyn. Gonca söz size berýän. Salam, emmäňize TDG Aşgabat geçirýän webinarymyza hoş geldiňiz. Bugünkü webinaryň temasy programmerlama karýeraňyza hop tip nädip başlamaly? Şo arada öz tejribelerimden ýola çykyp, tejribelerimi söz göçden geçirip size täze höwesçiňlere nädip başlap bolar diýen ýa temada gurrun bermekçi. Evet, baştan geçirmelerim esasen. Gonç Nurgelliýew kim diýip soraýanyny bagalsaňyz, muny ýanky muradyň aýdýarlyk Google'a ýazsaňyz Gonç Nurgelliýew Twitter, LinkedIn, Medium, GitHub we şoňa meňzeş bir topar ýerden meň sahypalarym çykar. Şo taýdan gyzyklar näde okapdyr, näme dipdir. Olary özüňiz tapyp bilersiňiz. Ýani Gonç Nurgelliýew barada özüm aýtjak zadym. Men programmerlemany 2 ýyl bäri professional etdim. 2 ýyl çala geçdi we şu programmerlama karýeramy özüme öwrenip, ýani internetden özüm öwrenip başladym. Asyl okanurum maglumçylyk. Şoň üçin öz karýeram başlangyjy sizde peýda bolar diýip pikir edýän sebäbi injenerlik okumanam bir zatlar edip bolýanlaryny görkezmek isleýän. Şoň üçin başladyň. İlki bilen iş bilen gyzyklanmagynyň, programmerlama bilen gyzyklanmagynyň ilki bilen özüň tanamaly we okuyup bilmeli. Bu iş kime waradygyny bilmeli. İşin getirýän bir topar zady bar da şoňa görä özüňe gabat gelýärmi, gelenokmy, okuyup bilen örtüşýärmi, şu zatlar bilmek işde üstünlük kazanmak üçin gatly faktor bolup durýar. Şoň üçin kime görä bu işler diýende özüm ilki bilen tehnologiýany ýakyndan idarlamaga, tehnologiýa täzeliklerini öwrenmäge aç olan adamlar üçin diýip bilen ilki bilen gyzyklanmak gaty zerur. Tehnologiýa bu kärim öz tehnologiýany ýasamak bilen baglanyşykly, döretmek bilen baglanyşykly. Şoň üçin tehnologiýany bilmän onu etmek käm mümkinler. Şoň üçin gyzyklanmak zerur. Birinji aýdyp biljek lazım. 2 mesele çözmek halamak. Mesele çözmek diýilende durmuşda istenlik bir zat bolup biler. Özüň bir zatlar etmek, bir zady taýýar almak däl, özüň ýasap etmek, şonu özüň çözmek meseleni şu häsiýetiň bolmagy. Olam aslında software engineering diýilen käriň asyl özünde bolan häsiýetiň biri. Täze netijede ýa bar bolan problemi çözmekdir işiň, ýa-da bar bolan çözgüdi hasam ansatlaşdyrmak, kämilleşdirmek. Asyl software engineer diýen adamyň asyl edýän işi şol. Tehnologiýany bilen bir zatlar çözmek ýa ansatlaşdyrmak. Tehnologiýa gaty çalt üýtgeýän üçin we dowamly bir zat bilen gün ýüzüne gelip durmuşmyza girip duran üçin öwrenmäge açyk bolmak gaty zerur. Sebäbi ýa-ma içme özüň öwrenmek asyl ýene bir gerekli zady öwrenmäge açyk bolmaly. Sebäbi täze çykýan zatlardan gorkmak, täze bir zatlar çykan wagty meni öňkü bilýändim hiç gerekli däl zat diýip gorka çümlegiň ýerine özüň täze bir zatlar öwrenmäge açyk bolup, täze zatlardan habardar bolup, özüňe gerekli ýerlerini öwrenseň, o sen geljeňe de, käriňe de, işte mudama talap edilýän adam bolmagyňa da kömek etjek zatlaryň biri. Indi şu 3 üstünden soň özüm nähili pikir edýän, öz ideologiýam nähili bu iş
tapmak, işin, kârin saylamak meselesini ilk ölen hemen dünyada akıma karşı fikir edyen, sebebi söyleyen işimi etmeli diyen zada men anlamak, sebebi işin keskitlemesine ters. İş diyen zat zahmet çekmek demek. İş zahmet demek, der dökmek, alad etmek, biraz kelleğin ağırmağı, teypin kaçmağı, çözübilmen. Ama iş diyen zaten zahmetten gelýänligi üçin onu söýmek diýilen bir zada garaşmalar, iş söýmerlik zat ýok. İşi söýmekden beter, işi başarmaly. İlk bilen işi gowetmäni bilmeli. İşi alşyň ýaly, söz berişiň ýaly ýerine, wagtyna ýerine ýetirmek. Onun üçin men pikirim başarýan işiň etmek. Yani elinde 3-4 tane variantım bolup biler. Mesela men özüm üçin jurnalist boljak gördüm. Psikolog olmak isläpdim, malumçylyk okudum diýdim, malum bolmak islädim başda. Bir tarapdan injener bolasym gelýärdi, programist. Şolaň arasyndan özüme okuyuplanma iň gowy bolup biljegi men durmuşda niýe ýaşamak isleýän, nähilek durmuşyň bolmagyny isleýän. Şoňa haýty kär meni ýetirip biler diýip deňeşdirdim hemmesini. We netije çykan zat programist bolsam okuyma da gowy, ýaşamak isleýän durmuşymy da ansatlyk bilen ekdip biljegine gözletirdim we şoň üçin programist bolsaýdym. Söýýänligim üçin, näme programist kod ýazmak, söýýänim üçin kod ýazmak, iş etdiň şonu meseleni çözüp bilýänligim üçin we özümi şoň bilen has gowy durmuşda ekonomikaň içinde bir barlygym görkezip bilýänim üçin. İşimi başardyýanym üçin şol iş etdiň. Söýmek diýen zat soň gelýär. Ýani üstünlük kazandıkça, täze işlere geçdikçe, az uly işler başardykça özüňe bolan anamyň atdy, başaran zadyňdan özüň lezzet alyp başlaýan. Ana şo taýdaky lezzeti söýüp bilersiň. Ýöne oň öňünde bir topar alada wa soňunda gitjek bir lezzet da. Şo lezzeti söýüp bilersiň ýöne asly işimi özüm söýýär zat. Öýle hem işte şon ýaly bu iş söýýär işler men pikirimçe. Şoň üçin men söýmek däle başarýan işiň et diýen şigar bilen hereket edýän. Sonra bolýa programist bolmagy ýüregimizde dügdük maksat edinlik, şonu özümizde gawat edýän eken diýenizde näme öwrenmeli? We öwrenir bir topar zatda her käri aýry-aýry oňa. Mesela men özüm web developer diýen, oňun backendine işleýän server tarapyna, ýöne frontend tarapy we oň server DevOps diýen o bir topar serverler dolandyrmak diýe, mobil application developer diýe, data scientist diýe we meňem bilmeýän bir topar kärim bar. Şolaň arasyndan birini saýlamak, özüňe başlap biläjek, giriş etmek, ansat bolan bir ýerden başlamak we şu saýlamak üçin näme öwrenmeli, saýlamak üçin men 3 zada seredýän özüme. Birincisi ilki bilen durmuşda haýzatla ulanylýar asıl. Industriyada in köp haýzat ulanylýar. Ýani şu wagtky bolup geçen hadiselere seretmek. Olam anketalaryň netijeleri, analizler. Sonra trendler näme diýär? Mundan 3 ýyl soň, 5 ýyl soň nire barýar trend. Ýani industriýa nire çen gidip barýar. Şonu bilmeli. Ondan soň şol saýlapjak wezipeňde näçe iş talaby bar, iş orun talaby bar. Sen taýda iş öwrenim bilen iş talaby bolmaýan bir zadyň trend bolanlygam kämil peýda edenok. Trend bir zatlar bolýar, açykda her dowamly bir zatlar trend. Ýöne şo zat hakykatdan hem iş ornu barmy, iş talap edilýärmi? Şo zatlardan ýola çykyp ondan soň saýlasa bolýar. Inni o temada elimde 4 sanaky anket analizi bar. Şolary gözden geçirip bilelikde gözden geçiriň. Ondan soň galanlaryny özüňiz slaydyň PDF görnüşi, video aşağına nämede tekstde ýazylygy şu taýdan alyp teredip silkalar özüňiz giňişligini görüp bilersiňiz. Men häzir birinji bilen başlaýyn. Birinji The State of Octoverse diye o GitHub tarafından şu wagtky coderler, developerler näme diýär, näme bolanýar, şu arada bir anket edip bilen bärdäk zatlar geçeýin. Men esasy görkezmek isleýän zatlar.
Bulardan geçer. Bular umuman döwletler kimler gatnaşypdyr, haýsy libraryler köpülenýär zat, şoňa meňzeş maglumatlar, ýani esasy şu taýda aşagda görkezmek isleýänleriň programlama dilleriniň gidişi. Bärde ýene libraryler ýa-da şu taýda şu wada çenli 2014'den 2019'da da ýani günümizde ulanylýan iň top programlama dilleri, ýagdaýlary. Görüşmeli birinji bilen JavaScript bolmagynyň sebäbi biz web'in front-end tarapynyň esasana, sonra mobil applicationlaryň hem sonra serverlaryň hem JavaScript bilen edilip bolýanlygy we Node.js 10 ýylyny tamamlady JavaScript'in server side runtime ve 10 ýylyny tamamlandan bäri diňe JavaScript'in üstüne gatyly maýa edilýär. Şoň JavaScript bilinji ol tingal otursakda. Java ýene de gaty kullanylýar server taraplarynda esasen banklar bolsun ýa-da uly kompaniýalar ulanýan programlama dilleri diýipler. Ol Python bilen çalışypdyr ýerine 2019'da Python'am gaty talap edilýän diller. PHP 2014'de bir düşüpdir, ondan soňra ýerini gorapdyr. Şeýle şu taýdan görüp bilersiniz. Şu taýda bir çykyş bar. TypeScript döredilen matyndan göne ýokaly çykyş bar. Bolam JavaScript aslında ýöne birazjyk tapatly syntax stil bar. Şoň üçin herden çıkarıp bilecekleriniz JavaScript yerini gorak gelýär. 5 ýyl 6 ýyl bäri Python, Java şoňa meňzeş gidýär. Indi biram çalt ösýänler bar. Indi trendler diýdim, ýa-ni trendlere görä nähile gidýär diýsen. Şeýle Dart diýip bir programlama dili bar. Dart Google tarapyndan döredilen we Flutter diýip bir library dili, programlama dili. Rust diýip biri bar. Bolam Mozilla'da işleyen injenerlerden döreden bir dili. Onun her birinin nähili işleýänlikleri barada meňe monçakly bir maglumatym ýok. Şoň üçin oturup Wikipedia, Google web sahypalarynda seretmekden ozady ýok. Şu taýda Python intam ösýänini öwrenýäňiz we TypeScript demesýär, ýani JavaScript Go gelýär aşagdan 10-njy bolup. We bolam geljek barada biraz pikir berýär. Bäde ýene libraryler machine learning nähile golla. Şeýler bärini öňüňiz soň galamlaryny giňişliğini görersiň. Indi ikinjiye gelsek, ikinjim Stack Overflow'un edýän anketasi deweloperler bilen 65 min deweloperyň gatnaşmagyny edipdirler meselem. Ýene bärde de deweloperler kimler diýen soraga jogap nähilik ýerlerden bärde esasy bedel ine şunu görkezmek, ýani iş orunlary barmy diýen soragyň jogabam 65 min gatnaşan adamlar näme işleýänligi. Developer backend. Näme edýän iş? Developer backend. Iň köp 65 min gatnaşandan ýartyndan köpsi men backend developer diýip aýdyp durardylar. Full stack diýipdir ýene şonçasy 55%. Ýene 37% men frontend diýipdir ýene web bilen baglanşykly. Ýani şu taýdaky sanlara serjekde webin gatyly agyrlygy wadyny bolýar. Enterprise desktop applicationlar diýipdir we mobil soň aşagda gidýär design rol bol. Esasy bärde görýän olyň birinji üçlük web tarapyny üçýär. Ýani web'e talap gatyly. Web köp zadyň asıl sünküni, asıl sistemaň diýeni ýasaýan üçin web bolmasa HTTPS serverler bolmasa birazjyk dünýä bir öýtgeşik yer bolardy. Soň indi bärde näçe ýyl işleýänlikleri, soň okulymy, okusuzmy, ýene şolar bar. Bir topar maglumatlar näçe ýyldan kompýuter programmalaryny açan başlapdyrlar. Bärdini okulary görüşmelýärler. Şu taýda bakalavr gutoranlar 46, başlaýarsy, bakalavr gutoranlar 22%, ýani bakalavr gutoranyň 22%.
master okaptırlar, soň bir liboy bir urokanlar, umum orta mektebi utoranlar we şoňa meňzeş gidýär. Yani diýjek bolýan bärde de şulary aýyrsaň ýene de bir 30% ýakyny, 25% ýakyny adam injenerlik okamandyr. Şol iş edip görenler. Ve bärdine okan urlary. 61-62% kompýuter injenerliği okapdyr, galany başga şoňa meňzeş zatlar, hatda şaýda şepa duýasy diýe, aptekçi diýe, o diýe, bu diýe, şolardan hem gelip injenerlik öwrenipdirler. Indi buňa dowamly ýygyny görkünä ýene de wagtyny atdyrjekler, özüňiz ýene girip görüp bilersiňiz. Soň inni developer ekosistemati JetBrains diýip bir developerlaň programmasyny Adobe ýaly bir firma diýenler, software ýasaýarlar. Inni olaň bir anketasy ýene bilen görüşmeli ýaly önden öňkülerem görüp bilersiňiz şutadan geçip. Inni bärden esasy nemelere seredeli. Java iň köp ulanylýan, popularny dilli görkezýär. Soň iň köp ulanylýan dil JavaScript. Soň iň köp adamlaryň edýän işleri websaytlar. Olaňam haýsysyna, haýsy platformasynda backend ýa-da diýişmýär, beýleki anketanyň jogaplary bilen örtüşýär JavaScript. Iň köp ulanylýany Java, popularny Python ýene de öňe çykýan diller we iň köp iş websaytda bar, ýani iň köp iş adamlar websaytyny işleýär, oňa backendinde. We şoňa meňzeş bärde de programlama dilleriniň ulanylşy, näçe prosent ulanmasy, şu sarylar ulanýanlar, bu gara çallar bolsa ulanmak isleýänler geljekde. Şeýle gitýär şaýda özleriniň pikirleri geljek barada trendlere seretmek üçin ýene şu anketde gowy platform we bärde de näme ulanýaňyz kompýuter operativny sistema diýilenler Windows gipdir 60%. Bu ýöne birazjyk näme baradan ikisine ulanýan bolupdyr, şoň üçin prosentler 100 geçip gitdi. Şoň üçin 60% Windows ulanýan eken bunlar iş durmuşynda 50% Linux, 44 macOS beýlekler. Sonra şeýle website diýerler, ona temin etdiňinde de galanlardan görüp bilersiňiz. Nimem ýapýan? Indi iň köp ulanylýan dil JavaScript'in ýagdaýy. Şo taýda ulanylýan librarylar, ýani özüň JavaScript developer diýip bilenler. Şoň üçin iň köp ulanylýan we webde iň köp ulanylýan bir dil hökmünde seretmek we buňa anketasynyň bolýanlygy ýönemine de tägat köp ulanylýar. Sonra T-Shard'ın geçeli demografiksi bärde programlama dillerin wagtyň içindäki trendleriniň we ulanylşynyň ütgüýşi, ulananlar we pozitif, ýani ulanyp halanlar diýenler. Şu tarapdakylar halananlar, ýokarky äksisem ulananlar, aşağıdakilerim ulanmadıkları, yani React ulanıp halaptır köp kişi, Express.js ulanıp halaptırlar, JS ulanıp halaptırlar, TypeScript ulanıp halaptırlar, Vue ulanılmanlar, yani birazcık pozitif. GraphQL ulanan az, yani gatı pozitif, ing pozitiflerden biri. Yani ulanıp halan zatları. Mesela ulanıp durlar köprek, Angular'ı hiç halamanlarlar. Ionic diye bir topar. Yani bilen diýmek bolýar, haýsy framework ulanmaly, haýsy libraryny öwrenmeli diýen soragyň jogap hökmünde React öwren, TypeScript öwren, Express öwren, JS öwren, GraphQL öwren diýen netije çykarýar şurada. We şolartlary öwrenseň adamlar seni iş almak üçin garaşyp duran, ýani köp kişi ulanýar. Soň olaram özleriniň sistemasyna görä adam gözleýär. Ondan ýene de galanlary dowamly gidip oturýan, haýsy test üçin näme ulanylýar, ondan soň front-end frameworklar näme ulanylýar, ýene React versionu ýa-da React öňde gelýär. Halanýanlaryň arasynda Svelte diýip bir täze çykdy, Vue gelýär. Şoňa meňzeş bulara meni özüňiz aýrytyň görüp bilersiňiz. Sonra
Näme öwrenmeli, şeydi geçsek. Nädip öwrenmeli sonra gelýär-de ýüze çykýar. Bolýar näme öwrenmeli? Näde kendi gördük. Web tarapynda bir daha öwrenmeli. O taýda da JavaScript öwrensin. Köp talapda. JavaScript'te de haýsy library'ler öwrenmeli. React frontend tarap üçin, backend tarap üçin Express, ýani TypeScript bilen Express öwrenmek. Ýani şol ýaly elemeler çykýan netijeler näde öwrenmeli? Öz-özüňe öwrenmek de internetde bir gatköp maglumat bar, blog post, Udemy'de bir topar kurs, ýene şoňa bir topar wagtda. Özüm şolan köpüsini barlak görüp, wagty ýaýyp öwrenmende ýalňyşyp. Maňa beýdip süzgüjünden geçirip, öz experience'lerini durmuş tejribelerini süzgüjden geçirip, alanaşyn ýaly trendler bar, bu zatlar bar diýip aýdyp beren ýokdy. Men bular hemmesini işläp beren atlam göz ýetirdim we kellem ve pikir ýörüşüm ama data bilen ýöretýänim üçin şu zatlara gaty ähmiýet berýän. Zerur we bilmek gaty zerur, çünkü şuny bilmesen geljegi görüp bilmesen näme bolup geçýär, näme talap bar, şu zatlar bilmän bir de öwrenmek, biderek kürek çekmek dämidi. Şoň üçin şu zatları öwrenmek we anketalar netijelerini her ýyl çykýar, her ýyl şolary izarlap durmak, habardar bolup durmak gaty peýdaly. Ondan näde öwrenmek, ýene-de materiallar köp, haýsy material öwrenmeli, bir topar kurs. Ýani men aýtjak esasy men özüm 4-5 saat okuyadym okulda şunda, okap berenatym. Diplom almak üçin okamaly boldy. Aýana 4 saatam ýeterlik bolar okamak üçin. Ýani näme okamaly, ona göreli näde öwrenmeli temasy. Men ştaýda developerlaryň nähili ýol ýörelmesi diýen tutmançasyny bilmedim. Ýani eger şoňa görä web tarapynda diýişim ýaly birini saýlasaňyz ýa-da DevOps'a meni web'e değiştirýär server taraplarına ýa-da React öwrenjek bolsaňyz şoňa görä adamlar taýýarlapdyrlar gülýäli. Sen şunu öwren diýip. Şoňa görä mesela frontend'e seretip görýär. Frontend öwrenjek bolsaň diýä başla diýär. Şu taýdaki atnemeleri bar, düşünülüşi bar, näme seretmeli. Birinji mawy tik koyulan şekiller personal recommendation, şahsi maslahaty we alternativ ýaşylar we garanynak çağrınak otturturan maslahat berenmek bilen haçan öwrenseň bolýar-da. Şoňa görä başla bermeli. Internet öwrenýär, internet näde işleýär, näme browser näde işleýär, hosting näme, domain näme, DNS näme. Şoňa HTML, CSS, JavaScript öwrenýär. Bular hemmesi çörek, balmeske çörek, hemmeler şu başta ýem taýýarlanmalar, şunuň hemmesi ýem gapdyranda bolmalar, soňra bezemeli, o içiniň iýmitlilik, ýokumlulugyny artdyrmak üçin gidiberýär, nahar taýýarlap garnyny doýurmak ýaly işte öwrenjek zat, lezzetini artdyryp bermeli. Soňra görä sarlara serişdirip garadan başla bermeli. Bir topar şutadan linklerden görüp otursaňyz çyzyklar bilen görkezler näme öwrenmeli. Mesela Vue'ni öwrenseňiz bolup biler diýip alternatif ýani React öwren. React hawa diýişýär, React öwrenmek peýdaly iş köp. Başty 60% frontend işleyen köpüsi React talap etdi. React öwrenmek şoň üçin peýdaly. Vue talap etýän men şu haçany öwrendim, Vue öwrendim. Vue talap edýän 20% etýändir belki. O da belki. Şoň ýaly berdim. Indi backend tarapynda backend'de de seretsek ýene ýa internet öwren, frontend'de çalakçylyk bir zatlar bilýär, JavaScript, CSS bilmek ýene zerur berde son terminal öwrenýär, bash terminaly ýani Ubuntu'da öwrenip bilersiňiz onu taktik bilen desktop, Windows'a da ýakyn ulanmak ansat. Soňra görä bir programlama dili saýladyýar. Şurada ýa-ni PHP, JavaScript, Java, C# zatlar, ýani JavaScript maslahat bilen ýa-ni adysmy köp ulanylýan dil. Şoňa görä GitHub'da näde kodlary cloud'da tutmaly we API näme, REST näme, caching näme, testing näme, CI/CD
ve şolaram gidip otur, öğrenipçe. Bunlar yani hemmesini öğrenip iş gözlemeli yani rahat yok. Belli bir API'lere sen gelsen izini alıp çıkıp böyle işe girip praktika bilen başlap ve şonda hemmesini öğrenmelik gerekmen belli API database asıl gerekli zeruriyatları öğrenildi. Sonra izini sonra işte öğreniyor. Son yalak React öğrenecek o zaman React öğrenene sonra ilaçlatlar ve düşünmemiz karakter. Frontend Masters men esas halayan ve öğrenen platformam bu video görünüşlü gitti kurslar ve şutadan learning path'leri var. Yani öğrenmek yolları beginner için, computer science için, full stack için, design to code diye şutadan mesela beginner diysen beginner'e göre web development yani web nerede işliyor, internet nerede işliyor diye sorulara cevap, HTML nerede şartlar öğret yani JavaScript'in girişi, CSS ve şeyle gidiyor öyle. Yani bu platformun yine bir go taraflarının biri search tapabilsem, onu search tapabilmek. Interview nehilek ediliyor. Ondan sonra işte interview dikkatlesem. Front-end engineers interview. Netflix'te işleyen birinin Netflix'te ne işlerler, baylık işleyen firmaların ne işlerler. Şu arada baş 3 saatlik tayarlan nemesi interview. Ba'da yine bir interview. Hem işten sonra yani data structure interview'larına tayarlar. Onu project etmek, complete front-end project, build a game. Mesela oyun yasamak. Yani JavaScript bilen, düz JavaScript bilen oyun yasamak için framework'lar kullanmak. Şu atlar edip son GitHub'a koymak, katı ideal. Şunun için şu platformda ben hatta kod düşünürler ve işinin ustadı adamlar hakikaten mesela ben alandan buna köpüsü haladım. Şunun için maslahat veriyor yani front-end masters. Yani bu tölevli aylık 39 $. Ona da şeyler bir daha edecek. Yine bir naydayın ondan sonra aylık tölemen o kap böyle. Böyle de Free Code Camp tip bir website'da bir open source işlerini diyorlar ve böyle de esas öğreneceklerden eğer elini öğreniştirmek ve nehilek yazıp yazanlardan HTML, CSS'de yazanlardan görmek yani nemeleri mesela elini öğreniştirmek için Google website şutadan HTML ile başlandığında böyle ya video görüyen de praktika yok. Yani praktika köp olmalı. Şunun için şutadaki Free Code Camp'ın learning path'leri var. Yani yankı Free Frontend Masters yani. Şutadan özüne öğren taylap devam edivermeli elini öğreniştirmek için. Ondan sonra Plata Mut, şunun için bundan bir türlü vermek gereken. Yani Frontend Masters için GitHub'ın Student Developer Pack tip bir programımız var. Yani üniversitede okuyanlarsanız üniversitenin e-maili bilen şuna registrasyon oluyorsunuz GitHub'a ve şuradaki akıllıdatlardan peydalanıyorsunuz. Mesela Mood GitHub Pro veriyorlar. Töleğli olan Amazon'un tabaklarını alabiliyorsunuz $100 için. DigitalOcean'da hosting veriyor. Yani ben mesela gerçekten istedim şu Frontend Masters'ta yankı $39'lık töleğli kursları 6 ay boyunca Mood'da alabiliyorsunuz. Mesela ben edip öğrenen adam aslında hiç töleği vermeyi öğrenen adam şu program şu nemen söyle GitHub'ın şu programmasını söyle. Yani alıp ondan sonra şuna geçenizde size yani 6 aylık mühlet dilen Mood okuyabiliyorsunuz. Ve bu katı ullakan bir kömekte täze öğrenýän wagtyň ki $40 az pullara kuçuat. Şoň üçin gözüňizde tutup bilersiňiz şudaýdaky. Ve bir topar ýene bir toparda görüşimiz ýaly. Ona möhüm görürsiňiz. Inni nädip öğrenmek çemasynda da aýtmak isleýän zatlarmy aýtdym mana ve ýanky 6 aýyň içinde şu köp zady ýankydan näme köpüsini edip bolýar. Yankı yalak roadmap var bir yarsında çenli gelip bolya da onun onu mood edip bolya
Özüm günlük 4 saat adından okap. Yani özüňiz çalta öwrenýän bolsaňyz, haýal öwrenýän bolsaňyz berýän sagatyňyzy öwrenip çeýselýär. Şoň üçin men 5 saat vermek isleýärdim we wagt aýyrýardım şonýalak özümde maksat edim. Inni bu işi öwrendim belli bir derejede, ýa-ni praktika ýerjek derejede. Ýöne her bir işte de ustaatlaşmalar belli bir ýerden soň. Iňňan saatlary edip, basicleri edişdirip, bu işe bir zada junior bolup ýa staja başlarsın praktika. Ýöne işte ustaatlaşyp işiň beýgeltmek, käriň beýgeltmek, şoňa gara girdejik beýgeltmek, olam ýa ustaatlaşmak bilen mümkin. Onuň üçin hem ýene mentorship programlary bar we goýsatyň ýanyna bir daha öwrenip atyn, çalta öwrenip bolýar. On durmuş tecrübelerini peydalan, sen onun eden yanlışlıklarını yanlış etmen, öz bähwiden ulanyp bolýar. Şoň üçin ýene bärde de 3 tane paylaşacak linkim var. Bu ýene GitHub'ın gollayan bir projekti, Major League Hackers, meşanýa fellowship program. Bärde de şu açyk tavsirma, eger bir programlama dilini çalak bilýän bolsaňyz, bir zatla eden bolsaňyz, şoňa gara 3 aýry nemesi bar. Programması var. Explorer, ondan sonra open source için ve externship diye de. Sonra özüme göre saylap tavsiye bilýär. Men şunu menem alayım diýen ýaly. Sonra birisi de 12 hepde boýunça internetten size online mentorluk berýär. Node.js täze bir arada anons etdi. Ve bunu men bilemokdum, son gawattel Twitter'da gawattel. Bulam ýene ýanky ýalak Node.js öwrenýänler üçin, Node.js bilýänler üçin ýene birini demedip, ýöne ilk öňünden bir nemejigi bar, challenge bar, 2-4 saat etmeli. Okuýuň görkezmeli eger nol bolsaň tek alanakly, belli bir zatla edip bilýän, junior bolsaň, men haska öwrenjek, işe girjek, işim beýgeljek diýensoň, onda şu taýda ýene şoň mümkinçiligi bar. Ondan yeni bir programla exercism deyip bilen prosto yani mesele çözümü halayanlar dedim şu taýy şoňa değişdiler bilen türlü soralar we interviewlarda ýa-da soralar bilen soralar şolary her programlama diline görä meselem özüm TypeScript öwrenmekçi ýöne TypeScript'de öwrenip oturýan bir tarapdan ýa-ki ýalak problema çözüme okuýuňam ýitiljek bolýar. Şoňa görä gidip çözebilmediklerini bärde de ýene mentorlaryň üstü bilen sana jogap berýärler. Edir 100% däl bir ýöne olara mene ýazgyň üstü bilen chatleşip jogap berýär we şonýalak sana golla berýär we bilen mut ýöne ulan bilersiňiz. Men özüm ulanýar. Inni ustaatlaşmak temasynda hawa ýankylar bir mut hemmekçe el yeterli ýöne beýle ikisi tavsiýelerde kabul etýärler. Yok men kabul edilmedim ya da hususi aýratyn özüne birine malp bilen diýen. Hawa onýarak tölegli mentorlar amma men meselem özüm bir aýlyk bir mentorship aldym. Bir mentordan Germaniýada birinden we hödürnem görýän dogusy. Eden maýa goýmaz, özüňize bir zatlar çykdyjydan bolmak, okuwyňyza, öwrenmäge, karýeraňyza soň aýlygyňyza göni täsir edýär. Ya da son işleyen kariyer. Şoň üçin gözüňizde tutmaly atlaňyzyň biri belli bir zatlary, basicleri öwrenýänden soň özüňe mentor tapmak we şondan peýdalanmak. Gowy tarapy we şundan kelläňizden çykaryň. Türkmen bolmaly, tanışym bolmaly, dost bolmaly, öwrenýär biri bolmaly. Ýok, onu ýatdan çykaryň. Başka bir yerini sayla, başka sizden tapatlı, kulturası tapatlı, düşünceler tapatlı yerine. Şonuna köp da öwrenýär. Ve internet virus sebäpli hemmede online olan çünkü köp mümkinçilikler edin online. Öňkü kurslarım online geçirildi, öňkü edilýän meetuplarım online geçirildi. Şoň üçin online bilen internetin bolsa dil bilmek hemmede çözüp bolýar aslında. Inni cemleme üçin ve umumy soralýan soralara jogap bermekne özüm 3-4 tane soralara jogaplaymak üçin meselem matematika bilmelimi? Gyska jogaby ýok. Ýöne bilýän bolmak, praktika zihiniň bolmagy
işleri çalıp çözmek, çalıp düşünmek temasında sana kömek ediyor peydastaya ve ziyanı yok. Yani bilmenim mümkün başarmak yani matematik yok da olmak gibi yok. Yani değişme insan ikinci bir soru Windows yeterli olan. Olam yankı neticeleri sezende 60% Windows olan yanına developer'ın 65 bin developer'ın 60% azatlar onsan demek bolya yani eğer serverlara doğru düşünmek, bash scripting diye şazatları öğrenmek temasında birazcık özünüzü kıyın yağdayla o challenge etmek isteyen zaman Ubuntu'lanma ya da Linux'ta başka bir distribution olan olmazsa yani öğrendim mesela ben bash yazarı hiç Windows kullanmak Ubuntu'lan yardım son 3 yıl MacOS kullandım son yeni bir yıl Ubuntu'nun yeni MacBook açtım. Yani ikisinin atılcı sistemi atılmayı olan için kan geçişler problemler var. Windows yani biraz kışırak. Ondan sonra computer engineer'lik okumak zarur sorunun kıyıska ve anlık cevabı yok. Okumasam olmalı. Bir misali menden başkada nümle adamma. İnni bundan da şart bol berpilecek sorularımız için yani e-mail, LinkedIn, Twitter'dan sorabilirsiniz. Hatta tweet atıp sorabilirsiniz. Yok ben DM'den yazmak gerekir. Tweet atıp soran ve adamlarım görsün, peydalansın aramızdaki diyalogda. Videonun aşağına da komentarlara işe girmek, iş tecrüben bolman, ne edip işe girmeli, ondan sonra praktika ne edip kabul edilip bolur, Avrupa'da ne edip işe girip bolur, diye sorular yazın. İnnik hepten ekip oldu yine GDG bilen podcast yazıp etmek için şu podcast'ta da şu sorulara yer verip elimizden geldiği için benim bilişime göre cevap vermek için. Slide'ın yankı değişim ya silkasam video aşağına bak PDF görünüşte alıp linkleri açıp özünüz bir kitap atayırıp seyredip bilirsiniz. Hazırlıkçı sağ olun ve sorular için takminen 10 minut 15 minut ayırıp biliriz. Onun için hazır soru varsa hazırki soruları da şöyle ayırıp biliriz. Ben webinarda aytmak istedim zaten şeyler hakkında. Tanrıya kasım koyunca qoğup peydal maksatlar paylaştınız. Peydal linklerden elbette linklerim aytışınız ýaly aşağıda da dur şu yerden görüp özlerim täzeden gir görüp bilirler. Häzir menim sina görmek için nesip bolsa käbirlerine görenlemem var, görmeklemem var. Ondan nemänem gowy bildiriniz bu indikepde nesip bolsa GDG Aşkuat'ta podcast edim mihman bolýanyz we o ýerde hem şu wagt soruljak sorularym şu ýerde ýendi täzeden üstünden geçer. Yani videonun son görenler häzir live gatnaşmadyklar son gelip görenlerim sorular bolsa aşağıda kommentlerde yazsalar biz şu ýerde podcast'ta hem ýene bir gezek üstünden geçeriz. Ve podcast'imizem şu ýerden aýtmasam bu Spotify'dan görüp bilirler. Instagram, YouTube'da bolduğunu ýükleýäs. Anchor diýip programy var. O ýerden görüp bilirler. GDJ Aşkuanyň belki sosial media hesaplaryndan izarlap şu ýerlerden habardar bolup şunki webinar haqda sorular bolsa o ýerlerden sorap bilirler. Gonjadan Twitter'dan sorap bilirler. Yani edilädirlikçe soru barmy diýäs. Peýdadatlar diýe Deniz Batyrov. Yeni bir ulanyjy Linux merwetdäl programmistlere Ingolsoşum diýen eger programmist bolsaň diýe. Näme? Linux merwetdäl diýe programmistlere Ingolsoşul diýe eger programmist bolsaň. Hey, ol birazcık näme? Çay şekerli içeceğim, şekersiz içeceğim diyen yaraktatlar. Neticede Linux ulanmak, özün programmist okmanına front-end diyen olsam hiç zarurluğum yok. Yani back-end diyen olsam zarur Linux. Yani ismi yaratayda näme diýäniň bilen gatyrlyp bağlaşyklar Linux ulanmak ya oyun ýasaýan bolsam Linux ulanyp näme etjek? İstat oyun ýok, hat ýok. Unity ulanmak mümkinler. Şoň üçin birazcık näme doktor öwrünýärler, umumy zatlar maslahat edip almalylar. Özüňe. Şoň üçin birazcık özüňe görärek şahsylaşdyrmaly, customize etmeli. Biram
Yine onun dışında da aşağınsılıp belleme isteyen zaten bilemek. Son peydalı bolar bolmaz, adamlar alır almaz olun. Data geleceği okuma uçunum, şu güne düşünme uçunum, ingo serişte data bilen geleceği work bolya. Data bilen geleceği work bolya. Uçunum Google, Facebook dünyanın gımmat firmalarının biri oldu şunla ve data, dijital dünyanın hudayda, kıskaçlarında. Şolatlara akıl öğretmeni, şolatlardan peydalanmaya başlarsan, kural hükmünde data yeterlik. Dünyadaki olup geçen hadiseleri düşünmek için. Öldüğüne developer olmak birine politika, ekonomika, ahlidat, sosyologiya. Onun için olan bir tip durmuş bir evet. Doğru eýäňiz. Ve İngilizce bilmeýänlerden biz kaçırmasadyňyz belki sizden başda İngilizce öwrenmeli bolansyňyz. İngilizce var ama bilemek doğru mu değil mi? İngilizce bilýän pataplanmak yani Fransız işleyen ne edip böyle Fransızca da bilemek var. Alıp çıkken, ne edip alıp çıkken ben başta videolar görýän düşünüyorum okudum. Öyle subtitle bilen görýän. Taklap bir videonu bir kursu 3 defa gutarany kurslarına. Şonu var ya tutmak için başka da programistlik demek ya tutmak. Ya tutmalı başka etmeli zaten. Yok ya tutup sonra niye de olacağını bilmek için fikirlenmeli. Yani yardım bakılatlar niye de olabileceğini. Sonra sen kaviyerler yardım için ona Google'a yazayan çıkıyor. Şimdi İngilizce bilmek şu tayda o kat bilyen olsan sadece intermediate bilsen yeterli. Ben intermediate biliyordum. Hatta 2019 yılda işlep yaparken TOEFL'a girdim 64 aldım. Evet. Yani 64 aldım ve hem de intermediate. Hatta yazmağım intermediate'in ama aşağıda yazmak. Eylek üçütü intermediate'da speaking, reading, yani ne vardı? Ne var daha var? Ondan sonra 2019 Mart'ta girdim ben TOEFL'a. Son gürlemem eciz da ben onu bilyen intermediate aldım. Ama gürlep bilemek da ben doğru düzgün gürlep bilemek. Ondan sonra ne ettim? Mart'ta yine 2020'nin Mart'ının başında 3 aylık Cambly'den subscription'ı 3 aylık hep de 3 gün her günem 30 minutluk bir subscription ne aldım, satın aldım İngiliz dili gürleşmesi. Malumlar öyle. Native Amerikanlar İngiliz dili. Ve şu tayda yaltan ben her hepte 3 gün yarım saatten gürleştim. Şöyle öyle. 7-8 tane malumlar gayet değişti, ütkülüktü. Ve şöyle bana interview'lar geçmeye peyda etti. Adamlarla düşünün Fransızca ama İngilizcesi o Allah neymet. Olaram senýalak, menýalak, daşar ýurtdy we alak golýa İngilizce öwrenmek ikinji dil hukmunda. Ondan nämeslän kemik köşükler olan. Bir belki Şweýçýanky, adamky, gatgo okuwalan, çağalanky owalanmasa, abi işini senýal, menýal, aslynda öwrenýänler İngilizce, onu alla näme bir Amerikany, İngilizce ulaşyp oturýanlar. Onun üçin ýazyp bilýän bolsaň we gepleşip günlük durmuşda işine de iştahatlar çözülýän bolsaň ýeterli. Şol. Hadi düýne meselem Abiye de çıktık Fransız. İştesim. Bile nahara gidiyorsun. Olmayan İngilizcesini görmek için Google Translate'de seyredeceğim. İngilizcesini ayken ben düşünemem. Ben nereden bile incirim İngilizcesini. O zaman şan yarak rahatları bol biliyorsun. İngilizce bilmek intermediate derecesinde bilip üstüne de görlemeni öğrenmek için yani Campbell ya da native speaker bilen görleşebilen olsam şuna birazcık invest edeceğim ve gülyali. Doğru aslında. Super, upper, intermediate gerekler. Pak kursu geçecek konum doktora. Doğru eýäňiz. Bu aýdýanyňyza belki garşy çykjak tapylar ýöne aslında köp programistň daşyndan garşy çyksadan içinde hemmesini ýani edýän şol bir tarapdan ýani sonunda bir İngilizce bitgeç kullananam ýok bolan we belli bir ýerde ýatlamaly bolýar şundan we Google öwrenmeli bolýar ýani hemme zat kellede tutmagy mümkin de. Google'da bilýänler hem şo programistler üçin ýani Yo garşy çykyp men öz durmuşum ýaşap otjun. Indi garşy çykmaklar men durmuşum ýalan nimek bolýar da men ýaşap otjun näne gülýär. Üniversite interview ettim. Olan arasında 3 bilen finale çenli geldim. Teklif aldım, işe geldim. Bäri Fransa'ya geldim. Kapıda poliçe soraýan, näme üçin geldim diye Fransızca soraýan. Menem düşünemem Google Translate'de soraýarsam iş kontraktyň barky. Ana en kontraktym tip telefondan, e-mailden açıp PDF work eden alayım men içerisinde.
şey diýen peçatasy içerip geçirir. Olemme de bolup duran durmuşum. Farklı şol. Men ýa bir butkodur maror alacak bolandy da kösenç. Näme? Bonjour diýen bolly. O sen fransuzdur diýär. Iýndan can I get ice cream this one diýen zat diýär şoňa başga zat diýen o ýantamyzdan durýar da elleň bilen adam da çaga ýaly şunu beräy muny beräy diýen ýaly marketde dursun garada sana aýtýarsaňa sany bilen o niye boş yer oturursak ýörep bakar. Durmuşsun öyle şu akışına göre gidivermeli. Kendine etmeli. Strese oturmalı. Doğru yani emekliğin başından geçen zaten var aslında da var yani. O zaman şeyler ve ne mani sadeleşmeler yani bir sayıdır. GDG'ler koşandığımız koşup bilersizdir. Siz sosyal medya hesaplarından Twitter, Instagram, LinkedIn ya da şu YouTube'daki aşağıdaki komentlerden näme ediplerini deyseniz habarlaşıp bilersiniz. GDG'den ya da LinkedIn'den bizim özümüzden hem habarlaşıp bilersiniz. Eğer maňa ya da GDG'nin özüne yüz tutsanız o yerlerden näme koşup bileceğiniz hakda gurlaşıp bilersiz. Istendik temada teknologiýa değişli bir koşup bilecekleriniz bar bolsa biz hemme pikirlere açyk. Ondan ýaşlara masalyňyz diýip birse şu Ispara Kerwan tanayan bir dostum men Kerwan prikol çok galýan Kerwan. Ýaşlar maksat stereotip sa. Kerwan dostum men ýakyn dostum Kerwan bilen bolan. Injiner bolan biznese geçýär. Ýaşlar maksat Ýewropa gelen diýjek gal Ýewropadan gowy ýerlere gidin. İnglis dili gürleşilýän ýere gidin. Fransuzça köse ýaprasyk. Doğru ýaňyz. Fransuzçany halaýan bolsaňyz birazjyk Fransuz kulturasyna birazjyk gyzyklanýan, onda Fransýada ýetdirsin. Fransýada ýa ýene bir aýtma zadym. Fransýanyň iş wizasynda neme ýok. Diplom gerek gel. Talent Passport diýip viza programmasy bar we neme ýok. Diplom gerek gel. Aýlygyň atyr kontraktynda ýazýan aýlyk Fransiýa hökümetiniň berýän iň pes aýlygynyň kesesi bolsa bolýar. Olam 36.900 näçe euro, ýani ýyllyk 37.000 euroň üstünde kontraktynda aýlyk ýazsalar, sen diplomy seredýän ýok. Ýanky diýişim ýalnys Ýurtdaýdaky 30% adamyň diplomsuz ýa-da başga ýerden gelýän bolmagy Fransiýa üçin hiç bildirýän ýeri ýok. Ana ninni bolup geçýär hadise. 2017'de başlattı programı. Men şonu okaýap oturýan özüm vizalamda. Gatansat vizam bar. Bir hepde taşyrýan, bir hepde soň gelýär diýip boldy. Adam sana hiç kim işe soran. Oýken? Şoň üçin ýaşlara maslahatym gözüňiz açyk bolsun. Dünýäde köp zat bolup geçýär. Doğru. Başka soru zat. Ayrıca ýokmy ýanynda? Tamam ýakasyn. Vallahi gül ýaly 48 minut dolupdyr da gül ýaly. Sesini diýip. 45 minutda tamamlap etdim we gül ýaly wagtyny tamamladyk. Çalpyrlaryny peýda etdi. Ýa-da. Ýakasyn sağ olun. Ýa sağ olun. Paryja gelseňizem aýlana Paryjda ofisi var kadar bäri startup kampusları var Station F o taýyny gezdireýin. Şonýalak startup bilen gyzyklanýanlar açyklar. Korоче Paryj. Doğru. Paryjam aşyklan şäheri ýanyny göz önünde tutsunlar. Tema mesela bura. Ýa-da o ýerlerden Aşyklara geljek agalar gelsinler startup zat diýmen ýa-da. Olam bir startup. Startup diýen olam lifelong. Hayat durmuş boyu. Ömrü boyu startup. Doğru. Aýamaly. Bir tarapdan alýşan. Tamam ýakasyn da. Bolýar. Görüşýän. Sağ olun. Görüşýän.